Turkmenportal web-saytynyň mehriban tomaşaçylary. Bir eseriň taryhyndan adly rubrikamyzyň bu gedek sanyna ýaş nakkaşy Zakirjan Babaýewiň Jelaleddiniň meňwuruna bagyşlanan uly gowrumly kompozisiýa takynda gurun edýär. Ýagny düşman üstüne ýersiz ýere gan dökmäge sürünmedik türkmeniň adalatly ogullarynyň keşfini şekillendir sunwatyna döreden ýaş nakkaşynyň eser mazmun taýdan zeredende türkmen halkynyň watanpararlyk mektebini oýarýar. Ýagny halkymyzyň milli duýgularyny öňe sürýär. Hatarda ner bolsa ýük ýerde ýatmaz diýen türkmen halkynyň sewer ogly juwan ýaşyna garamazdan watanyň akwaly gerdenine düşýär. Şeýle şahsiýetleriň akwalyna söz açan kompozisiýalar bolsa mazmuny we onuň gyýyskaça taryhyny siziň dikkatiňize ýetirýär. Watansevjiligiň beýik nusgasyny görkezden şahsiýetiň keşfi türkmen şekillenir sunwatyny aýratyn orna ýeleýär. Alaytada ýaşlaryň döredijiligiне giňden şöklenmek bilen nakkaşy Zakirjan Babaýew entek ýaşlygyna garamazdan öz döredijiligiне Jelaleddiniň meňwurunyň keşfine sunlaka ýüzlenýär. Onuň bu temada ilkinji ýerine ýetiren işleriniň biri Jelaleddiniň garşy alynmagy diýip adlandyrylýar. Bu uly gowrumly işi ölçegi boýunça beýikligi 3 metr, uzunlygy boýunça 5 metre barabar bolup, suratkeş ony taryhy janrda usatlyk bilen ýerine ýetirdi. Nakkaşy eýsem bu eserine haýsy waka ýüzlenmek. Eseriň merkezindäki Jelaleddiniň dolanyp gelmegi, halk alaytada öz ejesi şeýle mehir bilen garşy almagy, onuň awşkardan soňky waka dälligi hemmelere hem mälimdir. Sebebi eseriň emosional taraplaryna üns bersek, baş kahramany garşy alýan halk köpçüliginiň ýüzlerine uwanç duýgusy bolsa da, olaryň aglawasyna gaýgy aladalary has köp duýulýar. Bu duýga suratkeşiň saýlap alan sowukkalaryny hem ýiti täsir edýär. Şekillendirilen adamlaryň aglawasy, eseriň merkezinden çep tarapda duran baş kahramanyň käbesi aýçyçygyň garşy alyşyny synedýärler. Emma olaryň arka tarapyndaky gara ýapynjal adamyny ters tarapa seredip, salaja başaýan ýaly görnüşde nakkaşy nişan hökmüne goýar. Bu bolsa eseriň iň soňky görnüşinden dawaraly ýürek belýän Muhammed şansyny namak bolýar. Bu ýerde nakkaşy hökümdaryň keşfini ähmiýetli orna goýmaýar. Ýöne şol ýapynjal adamyň eginnäki reňkiniň gara bolmagy tomaşaçyny gön özüne çekýär. Tutuş eserde onuň ýeki özüniň başga tarafa bakyp, salaja başaýmesiniň üstü bilen hökümdaryň gelýändigini aýtmak isleýär. Kompozisiýada nakkaşynyň baş kahramany ilki bilen käbesiniň, soňra bolsa kıwlatynyň garşy alyşyny görkezmegi türkmen ojagyna geçmişde şuň kunna hem şoldy suryň bardygyny aýtmak isleýär. Bu eser synlasak bolýan waka 1916-njy ýyllaky Atrar wakasyndan öň Çingiziň ogludy çynyň we Alaeddin Muhammediň arasyndaky bolan söwüşden soň pursat diýip aýtmak bolar. Bu arada taryh ilmläriniň kandidaty Kakajan Janbekowyň bellemegine görä, söwüşde Mongollar Sultan Alaeddin Muhammediň duran ýeri bolan goşunyň merkezine hüjüm edip, olary askynladýarlar. Sultanyň goşunyň üstüne ýeňiliş howpy awanan mahaly sawganata serkerdelik edýän Jelaleddin bir näçe atlasy bilen ýardama gelýär we uly garşylyk görkezip Mongollary ýyda çekilmäge mejbur edýär diýmegi Harezm Şah Jelaleddiniň ilkinji çapyşygyna öz söwüş okuýuny usatlarça görkezmäge başarýar. Eserdäki wakany synlasaň, hut şol söwüşden soň Jelaleddiniň öz şäherine gelendigini, birinji görnüşdäki denanyň hem ýigdekçäniň ýere gül ýapraklaryny tepeleýişinden hem duýmak bolýar. Ahir görnüşindäki binalar Harezm Şahlar binagarçylygyna maksus alamatlar bolan konus şekilli gümmez we goýok sırçaly binalar görkezýär. Ol tekeşiň aramaýakyny ýadyna salýar, emma belli bir bina diýip netije gelmek bolmaýar. Suratkeş bu eserde bir näçe umumlyklar çeperleşdirýär. Wakada gün şöhretiniň binalaryň şeýlede köşkden çykyp gelýän hökümdaryň ýarym gowrasyna düşmegi onuň ýer seherdigini eglenmän aýtmak bolýar.
Türkmen halysynyň üstünde dabaraly garşy alynýan şahzada Jelaleddiniň öz serkerdeleri bilen segoşlawasyna dur. Jelaleddiniň özüni garşy alyp duran ejetiniň ýanyna azuda duran ýaly görünse-de, onuň aňyrsynda kişiňep duran atyň dartgynly hereketleri bilen bu şahsiýetiň içki galawoklugyny tomaşaça aýtmak isleýär. Binalara düşen günüň şökleti bilen ýurdun günnäwir tarapyny tomaşaça aýan edýär. Ahyr görnüşdäki göýüňdäki şekillendirilen kowçun bulutlar bolsa, azuda oturan ýurda gara güýjüň hut şol tarapdan awan ýandygyny nişanlandyrýar we kompozisiýanyň deňagramlyk güýjüni saklamaga kömek edýär. Şeýle uly gowrumly eserine her bir şahsiýetiň ýüz keşbini, egin eşiklerini sünnäläp işläp ýaşnak garşy öz ustatlygyny görkezmegi başardy.